بسم الله الرحمن الرحيم. Ey Müslüman, ey hacı däde, ey yaşlı, ey dinden çiğim ehemmiyet beren Müslüman, Hudaý Taala sana nagat erzeş berýär. Hudaý Taala size erzeş beripdir. Siz de Hudaýa erzeş bermeli bolarsyňyz. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de diýär: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Huvellezî halaka lekum ma fil ardı cemian. Ey insanlar diptir Allah Taala yerin yüzündäki zatlaryň hemmesini men sizden çyryp yarattım diptir. Şoň zindigisinde maňa yetmeli bolanny dünýäwi zindigi müşkile giretmer ýalak yerin yüzünde hemmelerde sizden çyryp yarattım diptir. Izinden näme? Kıyamet dipde bir zady yarattım. Ve tilkel cennetu lleti nurisu min ibadina men kana taqiyya. Azajyk bir ýaşaýyş bir näçe ýyldan soňra hemişeki ýaşajak ýurduňyza gitmeli. Beýle de bir awadan zindigi size ferahem etdim dipdir. Fakat şimdi ey Müslüman, eğer zinanan gözüne gala hamda günah ediyen bolsaň, zindegide Hudaý Taalaňa, ýekeje Hudaýyňa erzeş ber bilmeýän bolsaň gulak as. Allah Taala näme diýär? Kur'an-ı Kerimde Müslümanlara erzeş berýän nimeýe? Men bu ýurumda ýaşaýan insanlara erzeş berýän diýmeýe? Näme diýär? Qasam içip bir sura goýupdyr. Ýürüýte siziň erzeşiňizden şirym. Wal adiyati zabhan fel muriyati qadhan fel mughirati subha. Sure vel adiyat ey Müslüman yürüyte sen erzeşin bildirmeden şim inen sure şo. Allah Taala qasam içip diýär Kur'an-ı Kerimde. Müslümanyň özüniň erzeşi wa diýmeýär. Müslüman men rizayetimden şim bir siri işleri edýär. Gapdaryna kän gurrun turýar dipdir. Vel adiyati zabhan. Hatta men rizayetim üçin bir at minýär dipdir Allah Taala. Qasam içýär dipdir Allah Taala. Öz rizayetimden şim men ýolum bir yürüyte bir Jeng bolsun, namaz bolsun, arada bolsun, cihat bolsun, her näme bolsun. Men rezayetimiň üçin bir ýolda düşýär, bir ata da minýär dipdir Allah Taala. Şo ata menenne, şoň atynyň bir sesi wa dipdir. Wal adiyati zabhan. Atynyň bir nefesi wa, bir dewşiýär. Şo dewşiýärne men ýanynda erzeşkän dipdir. Üstüne min turanyň erzeşini gurrun etmeýin. Şoň menen atanyň şoň bir nefesi wadyr, şoň bir dewşiýärdir. Şo bir silkinýändir bar ýaka. Bir lonqyllap mädetiniň sesi da gelýändir. Şoň da erzeşi wa diýär. Fel muriyati qadhan. Gize at minýän bolsa dipdir Allah Taala. Daşlyk ýerden geçip bar ýaka atynyň aýagy nallar daşa degahymda jarakka wurýandyr. Şo jarakka da men ýanymda erzeşi kän dipdir. Üsündäki gurrun etme ha. Fel mughirati subhan. Dangdan barakamda kafirleň üsüne barýa fa asarna bihi naqan kan tolan turýanlar şotada fa wasatna bihi jam'an marakan ikewla ýalla at bilen şotadaky tozanyň da erzeşi wa men ýanymda dipdir. Ey Müslüman bir Hudaý üçin gitýän kewşiňe töwnäki guma erzeş berdi Allah Taala. Sen motoryň işletýän, maşynyň işletýän, şo maşynyň sesi wadyr, ökjüzden çykýar. Şoňa erzeş berýär Allah Taala. Defesindäki adama erzeş berýän nimeýär ha? Wal adiyati zabhan فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا märeken ikewla ya barakamda şu taada bir tozan turýandyr dipdir. Gelenizde yan şiirli yerden, mahsal yerden geçip gaýtdyňyz. Hetmen tozan bolandyr. Allah Taala qasam içip şu tozanyň da erzeşi wa men ýanymda diýär. Ey hacılarda sen sakkalyň din ýoluna agardyp dursaň, bulaň da näme erzeşi bardygy belli de ha. Sen gözüňi din ýoluna namahremden imam bolsaň, dilini Hudaý üçin imam bolsaň, defesindäki at minip duran adamyň erzeşini aýtmaýar Hudaý Taala. Allah Taala sen wesilen ajaglyň etendäki tozany erzeş berýän diýip Kur'an-ı Kerimde kıyamata çellim ders bolsun diýip şonjary erzeş berýär. Ey Müslüman, Allah Taala näme diýip erzeş bermeli indi zindegide? Allah Taala aýtdy: "Huvellezî halaka lekum ma fil ardı cemian." Ýerdäki zatlaryň hemmesi senden üçin ýarattym diýdi. Kıyamet senden üçin ýarattym diýdi. Izinden näme diýär? Men zatymy üçin bir ýola düşýändirsiň. Ýola düşäňde bir gum bolýandyr, ýene bir zat bolýandyr. Şolaň hemmesi de men ýanymda erzeşim ma diýär. Ya ey Müslüman dogan. Allah Taala ey jowan oglanlar. Allah Taala bir iki dana gawyk näçe gram agramma. Allah Taala bir şundan mehremden ýymmaklyga ber erzeşi ýokmy? Allah Taala hatta bu gulak asmalla dipdir da bir ahangi gulak asmalla, qyvat gulak asmalla, dil bilen telekan atlar keplemella dipdir. Allah Taala şeýle erzeş berip sen ruhiýe berip duran Hudaý. Ey Müslüman dogan birje şu dodaka agyrmyşy. Bir azajyk bir sukut etmeli ýerde sukut etmeli miqdar Hudaý Taalaň erzeşi ýokmy? Zindigiňde bir turmuz urmaly ýerler we bir qermez ýerler we Hudaý Taalaň rezaýaty ýok. Şotada sen Hudaýyňa bir erzeş bermeseň ey Müslüman dogan bihawarylyk diýelmişler. Ya eyyuhal insan. Onun için Hudaý Taala 30-njy parada aýdýar:
Ya eyyuhel insanu ma garraka bi rabbikel kerim. Ey insan sizin özüňizden beter özüňize mehriban Hudaýdan näme zat alqalýaşy diýipdir. Bir azajyk ölük küçük namehrim alqalýamy. Azajyk ölüňizden sonra eýne bir şagalaşan bolan ýalyk maly mülk hemmesi bölünip gitjek. Şoňa Allah'ın Hudaýyndan galýaňmy diýipdir. Ve tilkel cennetu allati nurisu min ibadina men kana taqiyyan. Derhali kıyameti senin için yarattım diýipdir. Allah Taala sen kewşin getirine, kewş gurrun etmeli Kur'an-ı Kerim'de. Ayaqlıq gurrun edilmeli. Şu bir maşin bir ayaqlıq bir yerden geçip barýaka tozan süňýär. Şoň tozany galýar. Şu tozanyň erzişi wa diýip gasamy şuway diýipdir Kur'an-ı Kerim'de. İnnel insana li rabbihi lakanud. Emma ýa insan Hudaýyna kafir diýipdir. Kufran nagmat edýär. Ve innehu ala zalika lashahid. Özü görüpdi kufran nagmat edýän ýogsam kellesini galdyrýarlyk därahym diýipdir. Ve innehu li hubbil hayri lashadid. Afala ya'lamu iza bu'thira ma fil quburi wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir. İşte çıkan şu kafasesine yürekler açılacak. Şu yüreğin için näkik näme pay berjegim bilen agahym diýipdir Allah Taala. Bir maşynyň eternäki tozany şeýle erzeş berip Kur'an-ı Kerimde agza wetin inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir. İşte çıkan yüreğine çaqymda maňa mehabbet edipdir. Men rizayetim üçin kan ameller edipdir. Kan ýerde izine wurulupdyr. Kan ýerde haram diýerlerine dogry bergerdandan izine gaýdypdyr. Gidibermändir Hudaý için. Maňa näme erzeş berjegim on kıyamatda bilen akdypdyr. Hacı dädeler bir ömür ýaşaýanda ak sakallarňyz, ak saçyňyz Hudaý için agyrdyp dursaňyz, muňda erzeşi belli daha Hudaý Taalaňa nagatdygy. Kewşiňe ternäki tozana Hudaý Taala şeýle erzeş berýär. Ondan üçin leysel birra an tuwallu wujuhakum qibala al-maşriqi wal-maghrib, walakinnal birra man amana billah. Deslep Hudaýyňyz tanyň diýipdir. İnsanyň özünden beter özü hoş ýaşamaklygy, kıyamatda gülüp ýaşamaklygy, mehabbeti ba Hudaýdan. Ey musulman bir azajyk beş güllükden şirýim, allanmaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.